ما لكم لا تناصرون. Tahqiq olardan sual edilecektir. Kenämi boldy size bir-biriňize kömek etmeýäňiz diýip. بل هم اليوم مستسلمون. Belki şolar şunkun teslim bolup muti'dirler. وأقبل بعضهم على بعض يتساءلون. Ve kafirler dowdaha ugramaly bolanlaryna ya dowdaha dahil bolanlaryna bir-birlerine qarap bir-birinden sual edip aýdarlar. قالوا إنكم كنتم تأتوننا عن اليمين. Tahqiq sizler bizlere qasam içip biziň ýolumyz hakdyr diýip bizi gumrah etdiňiz diýip. قالوا بل لم تكونوا مؤمنين. Amma olar aýdarlar, belki siziň özüňiz mu'min bolmadyňyz, we özüňiz iman getirmediňiz diýip. وما كان لنا عليكم من سلطان بل كنتم قوما طاغين. Ve biz sizlere musallat däldik, belki siz öz ihtiýaryňyz bilen hadden tajawuz eden gowum boldyňyz diýip aýdarlar. فحق علينا قول ربنا إنا لذائقون. Hes olaryň başlyklary zaiflerini qarap aýdarlar. Bize Perwerdigarymyzyň sözi, yani cehennemi kafirlerden dolduran diyen sözi hak boldy we sabit boldy. Tahqiq biz azaby dahtýandyrmyz. فأغويناكم إنا كنا غاوين. Pes biz sizi gumrahlyga däwet etdik, özümizi gumrah bolansyň. فإنهم يومئذ في العذاب مشتركون. Pes şolaryň hemmeleri, yani başlyklary we zaifleri bunkun azapda şerikdirler. إنا كذلك نفعل بالمجرمين. Tahqiq biz günahkarlara we müşriklere şu tariqa iş ederiz. إنهم كانوا إذا قيل لهم لا إله إلا الله يستكبرون. Çünki wagty ki olara aýdylsa la ilaha illallah diýip aýdyň diýilse, şonda olar tekebbürlik edip kabul etmeýärler. ويقولون أئنا لتاركو آلهتنا لشاعر مجنون. Kafirlara iman getirin diýip aýdylanna aýdarlar. Aya biz öz hudalarymyzy, yani botlarymyzy terk edeýlimi bir mecnun şairin kefi sebäpli diýip aýdarlar. بل جاء بالحق وصدق المرسلين. Hazreti Resul Ekrem kafirlaryň aýdyşy ýalan däldir, belki ol hakny getirdi. Bu özünden olalky peýgamberleri da tasdiq etdi. إنكم لذائق العذاب الأليم. Tahqiq sizler ey kafirlar, güýçli azaby dahtýandyrsyňyz. وما تجزون إلا ما كنتم تعملون. Ve sizlere ceza berilmez, meger öz eden amallarınıza mutabık ceza beriler. إلا عباد الله المخلصين أولئك لهم رزق معلوم فواكه وهم مكرمون. Lakin Hudaýyň has bendeleri azap görmezler. Hudaýyň has bendeleri üçin ma'lum bolan rizq bardyr. Şolar üçin miweler bardyr. Bu özlerinde filanandır. في جنات النعيم. Nygmatly cennetlerde bolarlar. على سرر متقابلين يطاف عليهم بكأس من معين بيضاء لذة للشاربين. Tahtlaryň üstüne bir-birine bakyp, şolarga şarapdan doly käseler aýlandyrarlar. Nihayetde akdyr. Bu içýänler üçin nihayetde lezzetlidir. لا فيها غول ولا هم عنها ينزفون. Cennetin şaraplarında aklyň aýrylmagy, ya başyň ağrymagy, ya içiň ağrymagy ýokdur. Oşalar cennetin şarabyny içmekleri sebäpli mest de bolmazlar. وعندهم قاصرات الطرف عين. Oşalaryň huzurunda gözlerini faqat ärlerine tikip oturan
hur gyzlar bardyr. كأنهن بيض مكنون Şol hur gyzlar eldegmedik üsti örtügüli ak ýumurtga ýandyrlar. فأقبل بعضهم على بعض يتساءلون Pes mu'minler cennette bir-birlerine bakyp oturarlar. Öten dünýäde bolan işlerini bir-birlerinden soraşyp. قال قائل منهم إني كان لي قرين Şonda şolaryň bir aýdar dünýäde men bir iman getirmedik tanışym bardy.